Assalamu alaykum hormatly watandaşlar, merdana watan goraçylary. Parahatçylyk hemde ynançmak düşünjeleri ähli adamlar üçin bahatna yetip bolmajak mideme sütünlerdir. Atuda ýaşaýşyň, arasa asmanyň we ösüşli mendilleriň guwasy bolan parahatçylyk we ynançmak dünýä halklar üçin ählimum howpsuzlyk we abadançylyk, insanperwerlik we ruhy kämillik bolup ýollarymyzda ýagty saçýar. Çünki parahatçylygyň we ynançmagyň bar ýerinde agdyberligem, parahatçylygam, abadançylygam, asuda ýaşaýşam köküm sürýär. Anha halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynda bu mukaddeslikleriň gadyr gymmatyna aňraýany bilen düşünýän merdana watan goraçylarymyz hem öz harby borçlaryny awray bilen berja edýärler. Häzirki döwürde milli goşulmadyň hatarynda bolşýaly Türkmenistanyň döwlet serket gullugynyň hatarynda hem hormatly Belen Serkarda başymyň degişli fermanyna laýyklykda çağırış boýunça harby gullukçylary ätiýaşlyga uğratmak. Şeýlekem ýaş yetkinjekleri harby gullugy kabul etmek çärleri ulu ruhy bilentligi besenip geçirilýär. Watan öňündäki mukaddes harby gulluk borçlaryny berja eden çağırış boýunça harby gullukçylary ätiýaşlyga uğratmak. Şeýlekem ýaş eskerleriň harby katam kabul etmek dawarlary ýokary guramaçylyk derejesinde geçirilip, ata-babalarymyzdan gelýän mukaddes watan goramak ýörelgesiniň nesilden nesile geçip dowam bolýanynyň sütnamasyna urilýär. Watan yürekleriň baky senasy, watan ykballaryň başda penasy, gaýym berkarardyr türkmen binasy, arkada watanyň polat arkasy, asuda parahat watan serhedi. Aýdusuzlyk, mertlik, peder ruhyna, yürekleň buýsanjy, watan tuğunna, berkarar döwletli, halkyň ýurduna, arkada watanyň polat arkasy, asuda parahat watan serhedi. Mukaddes watanyň başlanýan yeri, buýsanç bilen göwnüň hoşlanýan yeri, saňa kasam bilen dönüm galkana, serhet ykballaryň beýik eseri. Men seniň goragçyym, seniň eskeriň, ýaşyl tuğum deyin, belentdir serim. İň azap aýdymlar watan hakdadyr, watan gorsakdaky baky heserim. Burduň ara çägin mäkem saklayan, watan serhediniň goragçysy biz. Beren sözün iýen duzun haklayan, watan serhediniň goragçysy biz. Şäkerlerin owasyny kendini ýatda saklap, atalaryň pendini gezip gül watanyň gözel künjini, watan serhediniň goragçysy biz. Bugun serhed awat, ýurdum bagtyar, belentde parlayan tuğum bagtyar, berkarar döwletim, döwrüm bagtyar, arkadagy serdar, başda penasy, asuda parahat watan serhedi.
Men Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Serhet Owazlar Aýdymsa toparynyň saadynasy Meret Kılıç Diýdarow. Watan goragyny berja etmek, evi diýarymynyň bede wagt üstünliklerine uýsanmak, ýaşlara güýjüne güýç, gaýratyna gaýrat goşýar. Anha hormatly belen Serkerde başçymynyň degişli permanyna laýyklykda belenen möhletleri gulluk eden, çağırış boýunça harwulukçylary ätiýaşly uratmak dawaralary ul ruh belentligi beslenýär. Watan öňünde harwuluk borjuny awra bilen ýerine ýetirmek kerwer türkmen ýigidi üçin uly buýsanç. Men hem bu mukaddes borjy Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Serhet Owazlar Aýdymsa toparyna ýerine ýetirdim. Ýurdumyzda durmuşa geçirilen döwletli işler, döwletçilik bilen meşgullanýan bagışly adamlaryň, ýazyjy şahyrlaryň ilham çeşmeti. Çünkü ösüşlü döwrümiň buýsanjyny ilki bilen sunuňa da adamsy öz eserlerini siňdirip halka ýetirýär. Biz hem Serhet Owazlar Aýdymsa toparymyň Mahmal Owazly bagışlary, ustad saadanalar bilen gahrman arka damydyň, hormatly belen Serkerde başçymynyň parasatly ýol başçylygynda, berkarar döwletimiň täze ýamynyň galkynç döwründe, durmuşa geçirilen döwrewap harby ödürtmeleri, bede wady bilen gün saýyn güllä besýän mehriban watanymyzy, mukaddes araçaýaklarymy merdana watan garaşlarynyň alyp barýan jogapkary uluklaryny belen teňli aýdymlaryň, ajaýyp saatlaryň üstü bilen halkymyza, merdana watan garaşlarymyza ruhly lezzet paýladyk. Döwlet tapan aýlaryň başyna Allah bagyt guşy deý, ganat ýaýdygym. Anamly gollarda göterilip göge, belentden parlap dur, ýaşyl baýdagym. Millet bolluk şu baýdagyň astyna, döwlet bolluk şu baýdagyň astyna, bu tuğ yer ýüzüne ýaýran türkmeniň hakdan nurly jemalydyr astyna. Sütülleri söýgüden bir mizemez binadır, çağalaryň gülküsi iň ajaýyp senadyr, bir-birege sarpalap ýaşamaly dünýädir, cümle jahan hakyna belent maksat tutany Türkmenistan parahatlyk, ananyşmak watany. Ýurdumyzda we gullugymyzda geçirilen bäsleşiklere iýdigderli gatnaşyp baýrakly orlara münasip boldum. Şeýle-de ýylyň geçirilen esker halkynyň joşuny, watan gerçekleri atly dörejilik bäsleşiklerine gatnaşyp baýrakly orlara münasip bolmak bagty hem miýesser etdi. Şanly garaşlymyň 34 ýyllyk bayramçylyk münasibetli dawaral harby ýürüşdi. Türkmenistanyň ýaraly işleriniň birleşdirilen harby orkestriniň düdümine bayramçylyk şowkuny artdyrmaga goşan goşdyk. Bir ýaş watan garaşlaryna okumany öwrenmäge, ähli mümkinçilikleri öğretip berýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka damyda, hormatly belen Serkerde başçymda köp sag bolsun aýdýarys. Gahrman arka damydyň, hormatly belen Serkerde başçymynyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Alyp barýan dünýä ähmiýetli we döwlet ähmiýetli işleri kemişe rowaşlardan rowaşlara beslensin. Ýurdumyzda elmidama asudalyk mukamy, parahatlyk aýdymy belentden belent ýanglansyn. Garaşdy baky bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, Türkmenistanyň hormatly prezidentina, Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belent Serkerde başçysyna gulluk edýär. Türkmenistan parahatlyk, ananyşmak taglimi, dogon saýya dostlaryny, dost edinip saýryny, dayanırdı tirsegine, oğuz aslı aňryny, bu gurulýan ak binalar, halkyň nurly ertesi, güller açýar bagtly iliň, dost dogonluk serhedi. Arka dağın beren bagty, gurbutdur her gadamy, mertebedir hak buýsançdyr, gulluk etmek watana, damaryna wepadarlyk, ýaşyl tuwa kasamy, bu gurulýan ak binalar, halkyň nurly ertesi, güller açýar bagtly iliň, dost dogonluk serhedi.
Men Türkmenistan Döwlet Serek Gullugyň çarşyny çargulukçysy Azat Döwranow. Bugun gün hormatly bilen serke dawaşymyzyň tagallasy bilen ata watanymyzda asudalyk paragatçylyk hökm sürýär. Gahrman arkadamy şeýle bellýär. Ömrüň manysy watanyň paragatçylygyny. Paragatçylyk dünýädäki iň ol gymmatlykdyr diýär. Bugun gün garaşsyz döwletimiz dünýäde paragatçylygy dörji ýurt hökmüne tanylýar. Elbetde asuda paragat watanyň dostlugyny serhetlerini watanyňdaky 2 ýyllyk borjyny awra bilen berja etmek her bir esker üçin ulubagdyr. Biz hem hormatly bilen serke dawaşymyzyň bu watan mertleriň watandyr. Gaýratly olar bolsa watanyň daýynsydyr diýen çuň manily ýörelgesini eýerip, şu watanyň, şu milletiň meydana watan olar bolup watanyňdaky prezidentlik borjumyzy berja etdik. Inha halkara paragatçylyk anlaşmak gelina berkarar watanymyzda mähruman halkymyz mukaddes garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýuny ýokary derejede bayram edip belläp geçdi. Bu şanly sene münasibetli geçirilen dawral harby ýürüşden merdana watan gorawçylar bilen bir hatarda Türkmen edermen ýörüýte maksat topan hargulukçylar hem ýokary söwüşçüň ruh, namlyk adamlar bilen bu ýysançy başlaryny belen tutup merdana pederlerimiziň şonky nesilleriniň gaýratyny dünýä ýüzüne aşkar etdiler. Inkamil harby tehnikalar, uçarlar, dik uçarlar, häzirki zaman döwrap gemiler, dawral harby ýürüşden milli goşulmazyn harukatynyň görkezine olup geçdiler. Biz geljekde hem watana bolan beýik söýgümiz bilen gahrman arkadağymyzyň öwütlerini, arkadagy gahrman serdarymyzyň harby watançylyk sargytlaryny ýol ýörelgi edinip, garaşsyzlygymyzyň gazananlaryny şöhratlandyrarys. Biz watan gorawçylaryna uluna bildiren hormatly bilen serke dawaşymyzyň, gahrman arkadağymyzyň janlar sag ömürler uzak bolsun. Durmuşa geçiren beýişler hemişe rowastlykla beslensin. Garaşsyz bak bir tarap watanymyza, mähruman halkymyza, Türkmenistan hormatly prezidentina, Türkmenistan yararlı güçlerin bilen serke dawasyna gulluğa diýärin. Her tawada şükür kıldım, ıkbal diyeceğim utonuna, ecdatlarıma taqdim edip, buýsonnum öz watanıma, vepalıdır yurt gorawçyň, ıgrarlıdır kasamına, sensin bu ömrün manisi, ömrüme den bahan watan, ýaşyl tuğun çoğun öpüp, kıllım sana kasam watan. Sen goýnunda dünýä geldim, adam goýdum dergähine, şagalykda oýnap güllüm, düşdüm durmuş derýasyna, adyň soňsuz fena kıllım, bakyp dünýäň her ýanyna, sensiň bu ömrüň manysy, ömrüme den bahan watan, ýaşyl tuğun çoğun öpüp, kıllım sana kasam watan. Dergijeliň zinatyna ılgama sataşdym, joşdym, goşgy ýazdym sinasyna, günnüýde çalymdaş ışkyň, azaply ýol sinagyna, kuwat berdi gözel keşbiň, mudam waspyňda saýraýar, süýjü sözü, dahan watan, ýaşyl tuğun çoğun öpüp, kıllım sana kasam watan. Enem atam arzularyn eňne atyp çykdym ile, penam bolup alkyş dile, aýlanyp ýör meniň bile. Ak patazy pederleriň bermez meni tupan sile, munna alkyşlynyň işi asyrlar boy asan watan, ýaşyl tuğun çoğun öpüp, kıllym sana kasam watan. Gulluğuna gellim gaýym, dağ derede bürgüt ýaly, serkedini syýladygyň, göge uçurar hyýaly, buýsan sülen alyp barýan, atalardan miras ýoly, maňa seniň 4 paslyňam, Allahy bir bahar watan, ýaşyl tuğun çoğun öpüp, kıllym sana kasam watan. Sen ümitli lidelerde, ertirlerin qoruğu bil, sergin nurlu gicelerde,
Şu diyarın soruğu biz, serhetçi biz, esger oğul, yurdun kuvat direği biz, orağında sak dururuz, iyice sabah seher vatan, yaşıl tuğun çoğul öpüp, kıllık sana, kazan vatan. Men Türkmenistan Döwlet Serket Gullugynyň çağırş bilen çykarby gullukçysy Gylç Mämetow Gadir. Gahrman pederlerimizden gelýän kasam kabul etmek ýöregesini munasyp dowam etdirmek, harby kasam öwraly bolmak watan gowraçylarynyň mukaddes borjydyr. Harby kasam kabul eden harby gullukçy jan teni bilen watan gowramak ykbaryna birleşýär. Çünki watan gowragy keremli toprağymyzda, mukaddes ýaşyl tuğumyzda diýip öpülen mukaddes harby kasamdan başlanýar. Türkmen ýigidi üçin watan gowramakdan onu parhymaz etmekden belent bagyt jogapkärli borç ýokdur. Munyň da sebäbi mukaddes watan ähli mukaddeslikleriň ezildikleriň teretidir. Halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynyň şeýle buýsançly görlerinde hormat bilen serkede başymyň değişbermäň laýyklykda harby gulluga çağırılan ýaş etkenleriň asaryna biz hem harby kasamy uly buýsanç bilen kabul etdik. Çünki harby gulluk harby kasamdan başlanýar. Harby kasam Mähriban watanyny janyny söýýän her bir harby gullukçynyň ruh ahwallary kalbynda döretýän belent duýgular bilen berk baglanşyklydyr. Mukaddes ýaşyl tuğun öňünde diýip onuň syýyndan 3 mertebe oşap, buýsanç bilen kabul edilen mukaddes kasam watan gowraçylarynda mertlige edermelle tarap gadam goýmagy, harby gulluk borjyny bir kemse jogapkärli ýerine ýetirmegine ruhlandyrjy güýç çalyp durýar. Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadağymyz özüniň itiýakynyň dörden mertler watan beýgert ýaraty kitabynda watan gowraçy höküminde onuň ykbalyna ýeten jogapkärli günler harby kasam kabul etmekden başlanýar diýmek bilen her bir harby gullukçy üçin harby kasamyň näme derejede beýikdigini ören jaýlar belläp geçýär. Döwre wap harby özgertmeler durmuşa geçirip harby ilmiň harby sungatyň ösmegine giň ýol açýan Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň hormatly bilen serkede başymyň janlar sag ömürlerde ok bolsun. Ýyl ýurt bähwet alyp barýan içeri hem daşary siýasatlary hemişe rewaj alsyn. Garaşsyz waq bir tarap watanymyzda, mähriban halkymyzda Türkmenistanyň hormatly prezidentine, Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň bilen serkede başyna gulluk etýärin. Hormatly watanaşlar, kitap insanyň döreden täsin we beýik gymmatlyklarynyň biridir. Ol döwürleriň aýnasy, ömürleriň sermaýasy bolup, insanyň özünden soňky nesillere goýan bahasyz mirasdyr. Bu gymmatlykda adamlar durmuşynyň dürli döwürlerdäki ösüşi, ilmde, bilimde ýeten sepkitleri, döwürleriň syýasy, ykdysady we medeni ara baglanşygy asyrlaryň ýaňy beýan edilýär. Anha alim Arkadağymyzyň halkara parahatçylyk we ynançmak ýylynda ödünün yetidekinden tazalıp çıkan sağlığı orayışta yetilen sepketler adlı täze kitabyny, şeýlekem Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adlı ilmi ensiklopedik eseriniň 17-nji tomuny halkymda peşkeş bermegi. Bu eserlerindäki adamdaryň ýagty geljegine gönükdirilen taglimatlary kalbymyzda bagyt nuru bolup ýagtylýar. Berdana watan gowraçylary bu ajaýyp eserleri ýygydarly okap özleriniň watançylyk, millilik düşünjelerini kämilleşdirýärler. Gahrman Arkadağymyzyň saglygy goraýyşda ýetilen sepketler adly täze kitabyny okanynda ýurdumyzyň saglygy goraýyş ulgamynda gysga döwrüň içinde asyrlara barabar beýik işleriň amala aşyrlandygyna göz ýetirýärsiň. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ilmi ensiklopedik eseriniň 17-nji tomunda beýan edilen maglumatlar bereketli türkmen topragynyň ösümlik dünýäsine bolan egsilmede buýsançyny artdyrýar.
Men Terkatçylaryň merkezi hasahanasynyň Lukmany Ogşat Aggeldiýew. Ýurdumyzda alınıp barlayan beýik işlerde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyň, Arkadağly Gahrman serdarymyň döwletiň baş baýlygy bolan insan saglygyny goramakda dowamly alyp barýan intanperwer işleri dawaralanýar. Çünki bagtyarlygyň takatynda saglyk bar. Şu ýyl Gahrman Arkadağymyň başlangyjy bilen işlenip taýýarlanan Taglyk döwlet maksatnamasynyň kabul edilmegine 30 ýyl dolýar. Anhaýaňy ýakynna, halkara parahatçylyk we ynanşmak gelenna Gahrman Arkadağymyň akyl zekininden syzylyp çykan Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopedik kitabynyň 17-nji tomuny hem-de saglygy goraýyşda ýetilen tepkitler atly täze kitaplaryny sowgadarlyk. Elbette alim Arkadağymyň 7 zekininden syzylyp çykan saglygy goraýyşda ýetilen tepkitler şeýle de Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly ilmi ensiklopedik kitaplary insan saglygyny gorap saklamakda we berkitmekde bahasyna ýetip bolmajak gymmatly gollanmadyr. Gahrman Arkadağymyň bu ajaýyp kitaplaryň her bir jildi lukmanlar üçin gymmatly ilmi çeşme we ýakyn gollanma hasaplanýar. Sagdyn durmuşy wagt etmekde, keterleriň we gaýry ödülmeleriň öňüni almakda, bejermekde, umuman ilatyň saglygyny gorap saklamakda ul ähmiýete eýe bolan bu eserler diňe bir lukmanlaryň däl eýtem ähli ildeşlerimiň hem ýan kitabyna öwrüldi. Ajaýyp eserlerde tahawatly toprağymyzda bitýän halk lukmançylygynda ul ähmiýete eýe bolan dermanlyk ösümlikler barada düýpli we dolu maglumatlar berilýär. Ilmi we halk lukmançylygy bilimlerini hem-de köp ýyllyk gözleglere, tejribelere daýanýan bu kitaplaryň her bir jildinde dermanlyk ösümlikleriň melhemlik häsiýetli aýratynlyklary, ötüşi, ýaýraýşy, saklanyşy, ýygnalyşy, olardan dermanlyk terişdeleriniň taýýarlanyşy we ulanýyşy barada giňden maglumatlar berilýär. Kitaplaryň ýene de bir aýratynlygy ösümlikleriň atlarynyň türkmençe, latinçe we rusça berilmegi, suratlaryň göze gelýäli edip ýerleşdirilmegi bilen baglydyr. Saglygy goraýyş ulgamyndaky ilmi işleriň awtory alim Arkadağymyň milli lukmançylygymyzy ösdürmegiň özünde pederlerimiziň paýhasyny we tejribesini, dünýä lukmançylygynyň häzirki zaman meýillerini jemleýän bu düýpli ilmi işleriň sahypalarynda ösümlikleriň dermanlyk häsiýetleri, olary ilmi we halk lukmançylygynda peýdalanmagy mümkinçilikleri giňişleýin beýan edilýär. Gahrman Arkadağymyň saglygy goraýyşda ýetilen tepkitler atly täze kitaby ýurdumyzyň saglygy goraýyş ulgamynda ýetilen beren tepkitlerini beýan etýän 20 san bölümden ibaratdyr. Bu kitap il saglygy ýurt baýlygy, saglygy goraýyş ulgamynyň guramaçylygy we dolandyrýyşy atly bölümler bilen açylýar. Bu bölümlerde täze döwrümizin döredicilik kuwatynyň nyşany bolan Arkadağ şäheriniň lukmançylyk desgalary, saglygy goraýyş ulgamynyň tekniki binýadynyň kämilleşdirilişi, ýurdumyzda halkymyzyň jan saglygyny berkitmekde döredilen mümkinçilikler, döwrebap şifahanalar barada giňişleýin beýan edilýär. Halkymyzyň bagtyar ýaşlaryň sagdyn we ruhy belent ömür sürmegi üçin ähli tagallalary etýän Lukman Arkadağymyza, Arkadağly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtdy. Gahrman Arkadağly Gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Halkymyzyň bagtyar şu güni, bagtly geljegi üçin alyp barýan işleri hemişe rowat çalsyn. Vatanıma bir karar birin, sak durup oraya dostluk serhedin, denizdir yadağın tokoyun düdün, sak durup oraya dostluk serhedin. Vatan senin için geçer sirdim, sak durup oraya dostluk serhedin. Vatanı korumak mukaddes kessin, sak durup oraya dostluk serhedin, dostluk serhedin.
Dalı dağlı arkadağı ferdarımız Rahına dolanır şöhret şanımı Ayımarız yurdu şişirin canımı Tak durup oraya dostluk terhedin Vatan senin için geçer sirdin Tak durup oraya dostluk terhedin Vatanı korumak mukaddes kessin Tak durup oraya dostluk terhedin Dostluk terhedin Vatanı korumak mukaddes kessin Tak durup oraya dostluk terhedin Dostluk terhedin Serket döwletiň galasy, serket abad, yurt abaddyr. Esker watanyň penasy, yurt goragy sagadatdyr. Kasam dilleriň senasy, sena beýik awadatdyr. Arka pederleriň baqym esken tutanysyň. Ata yurdum Türkmenistan, meniň ediz watanymsyň. Hormatly watanaşlar, merdany watan goraçylary, ynha buýsanja wesen mertebelenýän mukaddes watanymyzyň asudalygyny parahatçylygyny pugtalandyrmaga münasip goşunt goşýan merdana watan goraçylarymyz hormatly Belen Serkerda başymyň harby watançylyk sargytlaryny Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyzyň öwüt ündeglerini özlerini ýol ýörelge dönüp mukaddes watanymyzyň goragynda sarsmaz gala polat galkan bolup gulgalp barýarlar. Elbetde harby gulluk tamamlansa da watany gulluk tamamlanmaýar. Bugünkü gün watan töýjüliginiň Belen terbiýe mektebine geçip hormatly Belen Serkerda başymyň degişli permanyna laýyklykda ätiýaşlygy ugrudylýan watan goraçylary ediz watanymyzyň bede watly ötüşlerini münasip goşunt goşokdyklaryny anandyrýarlar. Harby gulluga gadam basyp, ýaşyl tuğun fiýinden öpüp harby kasam kabul eden ýaş eskerler bolsa, ediz watanymyzyň dostlugyny serketleriniň goragynda ygtybarly polat galkan bolup durjakdyklaryna tüýsürekden kasam edýärler. Goý edermen gaýdusy türkmen serkerdelerini yaş watançy eskerleriň diýarymyzyň mukaddes goragynda mertebeli ýollary dowam bolsun. Biz hem watan goragçylaryna dostlugyny serketlerimiziň ygtybarly goragyny üpçün etmäge ähli mümkinçilikler döredip berip, parahatçylyk we asudalyk ýörelgelerini bütün dünýä ýaýan türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadaly Gahryman serdarymyz hormatly Belen Serkerda başymyzda köp sag bolsun aýdýas. Goý insanyň mertebesini beýgelýän, durmuşyna many şaýan, kalbyny kanagat bilen uğurlandyryp, bagtly ýaşaýyşyň ihlasy hemem halal zähmet çekmekdedigini düşündirip, joşgunly zähmet üstünliklerini ruhlandyrýan ajaýyp eserleri peşkeş berip, garaşdy hemişelik bir tarap Türkmenistan watanymyzyň parahatçylygy, asudalygy, nesilleriň bagtyar durmuş üçin öňdöňgürjülükli parasatly siýasaty durmuşa geçirýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadaly Gahryman serdarymyz hormatly Belen Serkerda başymyň janlary sag, ömürleri uzak, belent başlary aman bolsun. Halkymyzyň asuda parahat durmuşyň goýnunda sagdyn we ruhy belent ýaşama ugrunda durmuşa geçirýän döwletli işleri elmydama rowaşlyklara wesentin. Şunun bilen dostlugyny serkedi harby gepleşigimiň bu gedek sany hem geçirip gutarýas. Gepleşigimiň täze sanlarynda Altynasır Türkmenistan teleýaýlamynda duşýan çaq, hoş sag bolun.